Essalamu aleýkum we rahmetullah. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Hudaýjan özüň kabul ede Estagfurullah. Hudaýjan dua etýän bir kän pul bar maňa ber lap keýp edeýin. Ýa özüm keýp etjek däl lap milleti keýp etdireýin. Ellerini tutaýyn garyp gasarlaň kän pul bereýin. Ýüz berseň maňa togsanyny millete kömek edeýin. Hudaýdan çyndan diýýän maňa kän pul berewer. Baýçylyk berip ymtahan edewer Hudaýjan. Ilahi amin kabul bolsun. Alo. Aýdogdy gowmy halyň? Näme etýäň Aýdogdy? Hä? Şura çykdyk diýýämiň? Näce bolýar? Meger biz insiraf bermäpdikmi? Hä? Hä, hiç kim tapman bizi goýupdyrlar. Meger näçe raýa keldik biz? Men üç däne raý berip çykypdyrynmy? Başgalar näçe raýa keldi meger? Bir däne, iki däne, o ne hemasa bolupdyr da onda. Eý, sen-de çykdyňmy? Ha, Gündogdy-da çykdymy? Üçümizmi? Onda keýpdir. Näme etmeli şu wagt, hä? Nimeli, nirik gitmeli? Hä, deftere barmaly. Onda men şu wagt barýan onda. Hoş bol onda, hoş. Aýal, aýal, aýal gel bärik baýdyk. Hudaý saňa dogamy kabul etsin. Aýal gel bärik baýdyk. Hä, näme boldy, näme boldy, dogaň içi, näme boldy? Aýal, biz baýdyk. Hemme kynçylyk wagtlarymyz ýaşaýşymyz tökendi. Her näme aljak bolsaň al, her nagat geýjek bolsaň geý, her näme. Aýal, baýdyk biz. Hä, dogaň içi, näme boldy, näme boldy, aýt, beňkden pul çykdymy, hä? Meger beňkde pulumyz bardymy, aýal, hä? Hä, näme boldy, sygyr bagladymy, hä? Aýal, sygyr näme, sygyrlar bar, göber, dakmak gerek, Hudaý ýoluna gidibersin, her kim alybersin. Sygyrda agzama indem beýläk. Aýal, baýdyk biz. Ewe dogaň içi, aýt, aýt, ýüregim duran-a, dogaň içi, aýt, näme boldy? Aýal, şuran çykdym men, şuran çykdym, aýal, baýdyk, äý. Waý, nahat gowy dogaň içi, şura çykdym, men saňa yftihar etýän, dogaň içi, ýüregime sygmaýar. Aýal, aýal, men senden beter, her näme indem beýläk aljak bolsak, geýjek bolsak, maşyn, Bilmeýän öý, ýer, pul, her näme etjek bolsak edibermeli. Aý, domaň eje, hiç zat etmek gerek däl. Men bildim, bernama bardyny dökdüm, bir gün baýardy, waý. Häzir gideý klasy karymyz galdyraý, göňe degireýli. Ozam gideýli, behterin eginbaşlar alaýly. Saňa bir gowy kot şalwar, behterin jins, pulum o hem-dä. Ozam gideýli, saňa hökmen saç epdireýli, hoş tip bol kot şalwar bilen iftihar edeýin, domaň eje, men ärimdigine. Ozam gideýli ikimiz-de dişimizi kompozit edeli, o-da omly, iňki behterin dükderleň ýanyna gideýli. Doktor Milady Mehrabini özüm tanaýan. Ozam gideli bir gowy şassi bolan maşyn alaýly ak maşyn. Ozam näme edeli kän etmeli işlem. Hawa gap çanaklaryň hemmesini ýygnaýly daşaryk dökeýli. Iň öý alaýly. Hawa bir täzeje öý alaýly. Ozam waý domaça kän etmeli işlerimiz bar. Aýal, aýal howlukma hemmesini ýuwaş ýuwaş edeýli. Kompozit diýýäňmi şassi bolan maşyn diýýäňmi hiç gaýgy etme yzymyz doly aýal indem beýläk. Her nagt harç etseň edibe. Ýöne äwwel bir sadaka bereýli, bir niýetimizi saplaýly, bir şu yňky baý adamlary, baý ahunlary çagyraýly, bir goja sadaka bereýli. Garyp-gasarlary çagyrmaýlymy, hä? Äý, aýal, olaň duasy kabul bolýan-da belli. Yňky baý adamlar, her nagt baý bolsa duasy bam kabul bolýar. Her nagt nuşäbe şirini bolsa, şolaň öňüni depäk öýüň içine ekmen. Äý, o garyp-gasarlar-da näme, eýwanda, etekde bir ýerde oturar biraz. Dua etseli-de etsin, etmese-de kän. Haýyrdy ýok olaň. Waý dogmaň içime saňa yftyhar etýän hemme isleglerime ýetip otyr. Aýal men bu wagt gideýin men gözel şotel defter şurada gideýin milletiň işini ýola salaýynda. Bismillahirrahmanirrahim Millet hemmäňiziň el agyrmasyn gelip bize räý berdiňiz. Näçe räý beripdi? Üç nefer räý beripdir eliňiz agyrmasyn. Hemasa boldy bu. Bir olakan hemasa hiç muňa ýadymyzdan çykmar. Millet, men siziň eminiňiz bolup geldim. Hyýalyňyz rahat öýüňizde bardaň oturyberiň, men geldim size hyzmat etmäge. Gündogdy gülmedi meni gülkündürýär. Bagyşlaň millet. Hawa, men size hyzmat etmäge geldim. Men oturmaga gelmedim. Men geldim, hemme zadymyz dogrular ýaly. Ýok, hemme zadyňyz dogrular ýaly. Hawa, bar öýde keýp etseň ýatyberiň millet. Bize tabşyryň hemme işleri. Özümiz daş eteris hemme zatlarymyzy. Hemme zatlaryňyzy. Bolýa Naz, wagtyňy kän almaýyn, öz wagtymy kän almaýyn, milletiň işini ýola salmaly. Wagtymyz zerur möhüm. Hä? Ussatmydyň, näget öweden? Eý-waý, ajam, defter şura diýenler şawa. Hoş, näme diýeliň, näme etmeli, hä, Gündogdy? Hä, han pullar töleşeýle indi. Gündogdy, bünjekde bolmanda, äwwel bir göreý pullar nirde, zat etme, bir etmeli. Aýdogdy, seň başyň çykýa zatlardan, sen näme diýýäň, hä? Heý, dogmaň içi, men-de kän bilemok, men-de şura bolup göremok. Ýöne men-ä diýen şähere aýlanaýly, bir zatlar dogrulaşdyran kişik bolaýly, hiç zat etmet diýmesinler-de bize. Buna dogry aýtdyň, dogry. Biz millete hyzmat etmeli-ha, wyždanymyz nirä gitýär? Geç şähere aýlanaýyn, göreýin näme-näme kemçiligi bar. Hä, ýögse-de, hem biz bir dehýärmi, şäherdämi, bir at goýmalymy, hä? Heý, dogry aýtýaň, Gündogdy. Heý, dogmaň üçin biz bir şäherdar, bir dehýar, bir at Goýmaly bolýaga. Hä, dogry aýtdyňyz-a. Onda bir zat edeýliň, biz bir tanyş tapaýlyň, pukaraja bolsun, bir moga pul zadyň üstünde urşup durmaýyn-la, agzybirçilik bolsun-da. Onda Jepbar goýsak nätýä, hä? Şu gowy-da öz elimizde oýnap durubereýin-le. Äý, degmäňe-de Jepbar diýmesene, olar bir mukdar ýekemezekräk, gaýtam, äý, bir zat diý, eýtýä, onja kyn bolýa pul bölüşmek. Esselamaleýkim. Aleýkim-essalam. Aýdyber daýy, näme işiň bar, hä? Şu kagyz äkelim, bir ýyl bäri men aýlanyp ýan şura ymza atmaly ýaly şuny. Hä, daýy bar, ertir gel, bu wagt biziň başymyz heý urem şuluk-ha. Bolýar onda, ertir gelerin men. Gündogdy, bu nirden öwrendiň sen, hä? Eý-waý, men Tamagym doldy. Heý, Gündogdy nä irämiň indimi? Ilini öwren, işini ýola salaýlymy? Ýok, ýok, asyl beýdin meň menem işem kiçikden höwes edýärdim. Biriniň işi maňa düşsün, o mende bugat bolmaýar, soňram gelýän şo ýadyma düşdi, ahyr arzuwyma ýetdim men. Gündogdy gaýgyryp durma. Indem gerek hemme milletiň işi bize düşüp otyr. Her kim geldi, bir aý soňram, bir ýyl soňram diýdi durup, lap keýp etdi durup. Eý, men-ä diýen ki, gideýliň şähere Bazdyda hem Gündogdyň göwni açar, hem-de bir göreýli näme habar. Hawa, geliň gideýliň.